Salam. Bu wideoda täze intro kod görkezjek. Gaty gowy işleýär. Şu wagt ekrana çykdy. Kopýalap alyp bilersiňiz. Ýa-da wideoň adyna bassaňyz, wideoň adynyň aşagyna çykar. Şo taýdan hem skrinşot edip, soň göçürip bilersiňiz. VPN ýapmanarys. Ýakmanarys. Ýakalyň. Ana häzir işleýär. Işledi. YouTube gaty erbet çalt işletýär. Wideolar şo bada açylyp dur. Hiç hili saklama, durma, aýlama bolanok. Gaty tizligi çalt. Özüňizem öňden bilýänsiňiz ulanýan bolsaňyz. Iktidary el. Hemme wideony derrew açýa. Hiç hili garaşdyranok. Açdygyňyzdan güýçledip görüp bilersiňiz. Yine başlar yeni yeni başlar International TV Kanala agza Evet, bolsaňyz paraşüt desen. maňa kömek etseňiz men gaty begener. Gaýrat edip Değişik. kömek edersiňiz. Hoş duruyor. Like, dislike maňa bildirenok. Diňe agza bolsaňyz bolýar. Bar sag boluň.